Dostlukly ýurdun wekilçilikli toparlynyň işegurlary türkmen topragyna bildirilen mehmansyýerlik we meýleşdirilen çärelerin ýokary guramaçylyk derejesine öpçün edilenligi üçin hormatly prezidentimide hemde gahrman arkadagymyda çoňur hoşarlyklaryny beýan etdiler. Beýlenilşäli dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökmüne ikrar eden Türkmenistan bilen köpöwrli gatnaşyklaryň ösdürilmegi Awstriýaly işegurlaryň baş maksatlarynyň biri bolup durýar. Netijeli we işe geçen dostluklarda iki ýurdun arasynda söwda ykdysady hyzmatdaşlygy köp taraply ösdürmek üçin ägir ola mümkinçilikler bardygy bellenildi. Şunu Türkmen tarapynyň wekilleri Türkmenistana birek hormat goýmak, ynançmak esasyna ýola goýulýan iki taraplaryň we köp taraplaryň gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň möhüm ugur hökmüne ketgiýetleneni bellädiler. Awstriýaly hyzmatdaşlar söwda ykdysady, senaga saglyk goraýyş we beýleki ugurlarda bilelikdäki tatlamalaryň durmuşa geçirilmegine uly gadaklanma bildirgenliklaryny ykdydylar. Munyň özü netijeli gatnaşyklary mundan beýlekde giňeltme uğruna edilgen bilelikdäki tagarlarlar görkezýär. Dostluklaryň dowamyna Türkmenistanyň hyzmatdaşlyk babatda ileri tutýan ugurlary we daşary ýurtly hyzmatdaşlary üçin gatnaşyklary ösdürmek ugruna döredilýän mümkinçilikler, onuň kanunçylyk bünyady barada giňişleýän maglumat berildi. Dostluklaryň ahyrynda o gatnaşyjylar bar bolan mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, iki ýurt üçin bähwetli tatlamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi ugruna bilelikdäki ihlatlaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar.